Salam mehriban vatandaşlar, salam eziz yurttaşlar, hoş geldiniz hemmäňiz. Ine şuun biz sizin bilen ýene de bir temaň üstünde gurrun edeliň, yurttaşlarymyza ýetireliň, paýlaşalyň diýip şuun ýene de ekrana çykmana mejbur bolduk. Eziz vatandaşlar, hoş geldiniz hemmäňiz. Şunun Telegram habarlar kanalynda paýlaşypdyrlar da. Neme şu yurdumuzun başında oturan cenayetkar hökümet smogyň başyny eýläp oturan dönükleriň iň esasynyň biri Gurbanuly Berdimuhammedowyň şu ekrana çykyp göz görtele yalan gürläp durşy barada bir video paýlaşypdyrlar da. Türkmenistan hemişe de iqtisat tarapdan ıgtywaly bir yurtdan berdi. Ben şunu söyleyeyim. Hiç kime de berýimiz ýok. O näme diýe? Ne şun diye Türkmenistan diye hemişe de ıqtysady tarapdan diye ıgtywarly bir yurtlaryň biridir. Bizim şu neçeli hiç kime de bergimiz ýokdur diýip göz görtele halkyň öňüne çykyp onu da ekrana çykyp yalan gürläp durda. Şo temany bütün medyada paýlaşypdyrlar. Ýalňyşmasam TikTok bolsun, başga ýerlerde de paýlaşan bolmalylar. Şoň üçin biz şo temany ortağa alyp şu halkymyza şu yalanyň arkasyndaky bularyň yalan propagandasyny halkymyza açyp görkezeli, açyk bir görnüşde sada dil bilen düşündireli diýip şunu sizin bilen bu ýere ýygnaşdyk eziz vatandaşlar. Ýene bir gezek hoş geldiniz hemmäňiz. Näme üçin Gurbanuly şey diýip yalan gürlüýär? Ony näme mejbur edýär kaşy edip yalan gürlemäne? Onda da bütün dünya görüp da onu sosyal medya çıkansan hemme yurt görüp bile onu. Onda da halkynyň öňüne çykyp yalan gürläpdir da. Bizim hiç bir yurda başga yurtlara, daşary yurtlara hiç bergimiz ýokdur. O biz ıqtysady taýdan ösüp barýan bir yurtdur Türkmenistan diýip utanman yalan gürläp durda. Emma şoň arka tarapyna seredende şol yalanyň arkasyna seretsek, Türkmenistanda iýmit ýetmezçiligi diýjekmi hemme ähli sistema çökün. Yalan bir döwlet guruluşy bar da, ýani kanunsuz gurulan diýip akşam Türkmen öz meclisdäki ýigitlerim etdiler akşam. Hemen gowy çykyş etipdirler. Şu yalanyň üstünde gurulan bir döwlet bar. O da goşadyrnak içinde döwlet. Döwlet diýip hiç oňa diline baranakda döwlet diýmäge. Sebäbi Türkmen halky aç. Iýmit ýetmezçiligini aýdarmyň iň ucupsyz zat şu iýmit ýetmezçiliginden başlaldy. Biz şu iýmit ýetmezçiligi göze görünüp duran. Şu sebäbi döwlet dukanlary häzir dowam edip dur Türkmenistanda. Şu döwlet dukanlaryna da näme 2 kilo un bilen bir çörek, ýene bir gatan porsan makaron, doňup duran toňuň butlary, şoňa meňdeş zatlar. Halkymyz ana açlykdan, iýmit ýetmezçiliginden ejir çekip biz ony o diliň ucunda aýdylyp geçilmez zatda. Başga bir ähli sistemany gozap otursaň onu bize bilemem. Biz ekrandan düşmän halkymyza şonu düşündirip bermek galýa bize. Sebäbi yalan bir sistema var. Çüýren bir sistema var da Türkmenistanda. Onam ýanky yalan propaganda bilen dünya ýüzüne özüni sen gowy sözüňe hiç kim inanmaz. Tatly diliňe diýär türkler. Odan söz bilen halkyň garnan doýana. Şu ýerde Bahar hanym sen elini galdyrdyň. Hoş geldin Bahar hanym. Baş üstüne kirlerini aýtyp bilersiň. Hoş bulduk. Salam yurttaşlarım, ýyldaşlarym. Biz gözünü açman oturan yurttaşlaryma da salam. Açın gözüňizi. Yalanlara inanyp o ýerde oturman. Näme şu Gurbanuly Berdimuhammedowlaryň ähli jenaýatçy toparyň yalan geplemegi täze däl, onu eşitip ýadadyk. Soň bu gepler oturdyp geçki diýip bolduk. Yalan
bir durd ona bir näme üçin ýalan gepleýän diýen bir halk ýok. Sen bizi şu güne düşürdüm ýa-da daşary ýurtda men çağalarym öldü. Ya olmasa da benim daşary ýurtda gyzymy urdular, türkmen oglany türme atdylar, uruşa uğradı otyr diýip bir aýaklanýan polisiýalar tarapyndan ejir çekýe, Russiýada bolsa da konsulluk arkasynda duranak diýen bir enata ýok. Bir hossar ýok. Edip bir hakyny talap edip çağalaryň arkasynda duran, halkyň arkasynda duran bir halk ýok. Dine bileni biteni asuda asman Niyazdan alan miras oları bileni biteni arkadağlı serdarım şonla yaşap yer. O hiç kime beriyim yok deyip onu hemmemizden biliyes geldi karisi var. Geldi ağa 7 milyar dolar bergisi var şon. Yönü şonu indi her kim eşidendir. Benim bir yerde bir yalan gepleyin, halk näme bolsa da halk goýun ýalmy näme diýdim şoňa onalya. Siz goýunsuňuz, beýniniz ýok diýseňem onalya el çarpyp oturýarlar, edeme diýen diýe. Şoň üçinem şey çyksa diýe. Oňa ýalany şu Türkiýe geldi. Türkmenistan 4-nji ýerde durýar diýip paňpaňlap gitdi. Şeldämi? Şu wagtynda şu şeydi giden vaktinde Türkmenistan'a varandan sonra halk yığınanmalı. Onda näme üçin bizim çağalarımız ya da enemiz, atamız daşary ýurtda işläp birinin bir özüňçe ýok. Bir daşy ýolda görene salam bermäge bar, ýüregiň bulanjak adamyň hyzmatyny etýär, aýalyň. Mysal üçin ıňyrdasyny çekçilerin psixologiyasy bozulyp ýer. Näme üçin biz daşary ýurtda işlemeli? Han 4-nji ýerde durulýan ol baýlyk nire gitdi? Nirde diýip halk toplanyp bir aýaklanyp protez yapmaýarlar. Ine İmamoğlu ýakalandy näde? Polislerim tutup bilen halky. Bizim Türkmenistanyň halky şonu ýalaga edip hasap soramol da dinläp ýalan gepleýän bir ýana wagt içinden aýdýarlar. Ay ýalan gepleýär-de ay boş ber ýene ağzına gelenden sögünüp, öz içinden sögünüp oturýarlar, ýöne çypyrdat diýip bilmeýärler. Şoň üçin isläni aýdýar, näme içime bergim ýok. Ite bir süýek bergisi var, ite bir süýek. Nirde bergisi ýok bizim? Ýa Hytaýy näçe bergisi var diýip aýdylar otyr. Şu Hytaý Türkmenistana el goýmasyn da, paňpaňlap oturşuna. Diyeceklerim şundan ibaret şu wagtlyça. Ol Bahar hanım. Doğru belläp geçdiňine bergim ýok diýip yalan gürleýär da ýene de. O entek statistikany beren ýanky maglumatam bermeýärler ýanky. Näçe gas satyldy, nire harçlandy, o pullar onam kän gedek biz aýtyp geçdik da ýöne. Şolaň hiç hasabaty halka ýetirilmeýär da. Şoň üçin bilmeýäs biz näçe bergisi var, haýsy ýurda, belki Hytaýa bardyr, belki Arabistana bardyr bergisi. Kim bilýär ony? Oň hasabatyndan bermeýär. Türkmenistan ýen bir döwlet. Goşadyrna çinnäki. Leyla hanım baş güne size söz vereri. Hoş geldiniz. Hoş bulduk Akahan abla. Salam kardeşler, salam yurttaşlar. Şu Bahar hanımın sözünü izin alıp gittiğinde ben doğrudan bu aldar kösele kaçan karaman nemiz yok biz yani bergimiz yok yani algımız ba deydi doğrudan bulanı algısı hiç neden kalmadı da yurtumuzdan hemen algısını alıp oldu lekin karzları ödep bilmediğin dereceye gelip kaldı. Bu halkımızını hali bundan soracak niçelli neleri var, algıları var. Niçelli yetimlerine algıları var bunun üstünde.
şunça halkımızını bağaları yetim kaldı. Yine yurtumuz, yine şu bir Türkiye'ye gelip işlemeke gegen çağalarımızı bakamız dep, ayakka kaldıramız dep, özlerimiz ayakka kalamız, şu ayakta durup bilmek yağdaya gelemiz dep, işlemeke gegen maşkalala buzulup gitti. Onam hakkını soracakmız. Hele bize barganımızda. Ular adam cevabını beredi. Algısı var mı, yok mu? Al olsun bu bir de ölüp gitken nelerimiz var? Halkımız var. Nice adam atravlenya bol böldü. Ulanam cevabını verecek. Hakkını verecek. Yetim kağalarını hakkını verecek. Şulanı bağaları yetim kaldı. Şulanı cevaplarını veredi bu hali. Halkımıza verecek neleri bak bunu. Vergisi bak o. Yer osmanda sığmaz. Bu ölüp gitkenlerim cevabını verecek. Şu dereceye gelip duruptu bu aldar kösele halkımızı aldak yatır şu vakat ellim. Uruş bolup duruptu nege? Ya Orus'ta Ukraynaga karşı yüverip durgan çağalarımız var. Bize biler bilmez yetip durgan çağalarımız var. Görünmeyin durup mu halkımıza? Yine bizeni yurtumuzda bir cinaza oldu yakında. Şunda açıp oturup demişler. Benim balam geldi. Ne de okuy dedi. Moskvada okuyradı. Zorla ve kitip durupdular. Uruşa dep kaçıp geldi. Helem yaxşı kaçıp kutuldu balam dep. Şunu da açıp oturup demişler. Ana pelankesini balası da geldi. Tügünkesini balası da geldi dep. Şunda ettirip yine bir yıl boğan eken bir bala instituta girgen eken şakta Medi institutuna öz gücü bilen girip şunda bu oku birgen eken. Ya balanam, student balanam indi şu okuşay nege uruşay kitemiz dep şunda ettirip netken vaktında bir iki student bağalanı yakalagalla tutgalladan uruşay vermeken etkenler tayarlık görseti bürgenler. Şunda bu bala kaçıp kaçkan ya Medi institutunam taşap öz gücü bilen girgen eken. Şu gürünle bop duruptu. Bulanam cevabını beredi. Nerede karızı yok bunu? Yaxşı ulanıki bolmasa geldağanıki göze görünüp durgan zatku. Geldağanam nesini beredi bu hali? Azar çektirgenlerini, hemme zatını cevabını berecek. Hey bunu berecek karızları köp. Başka yurt adam, bizeni yurtumuza da. Putin kakasını gepe bilen yürüp de hazır bu. Mutuna ulara neptimize kızık koyup, gazımıza kızık koyup. Ulanam cevabını soracakmız bize. Başka adamla soramasa da bize soracakmız şunu. İminli. Dahalasa bize taza Türkmenistan'ı kurup barıyık. Ulumunu karızları şörde çıkacak yüzege. Oladı. Sağ bolun söz bergeniz için. Sağ ol Leyla hanım, doğru gatlar aytdyňyz vatandaşlar. Şu eger ykdysady tarapdan bir ösüşe gidip barýan ygtybarly bir yurt bolýan bolsa da ýanky Gurban bilen aýdyş boýunça sözlerine neme salgylan aýtsam, Türkmenistanda hani ykdysady tarapdan nähili ösüşler var. Türkmenistanda hiç ýeli bank sistemasam ýok. Bank sistemasynyň hazina da ýok. Hazinanyň kelle ýaly ýanky artygyň harmanyny o aýryplädim film watda. Ana şonu artygyň neme bugdoy harmanyny paýlaşýarlar. Şonu ýaly edip ýok etdiler ýanky nemänem hazina da ýok. Merkez bankam ýok. Hani ykdysady tarapdan ösüşe gidip barýan bir ygtybarly döwlet bolýan bolsam. Yalan gürlemek gat aýyp zatby. Yalan gürlep o yalan gurrun bilen sen halkyň garny doýmaýar ahyrem. Emma her şu sektorlary her bir sistemaň özüniň bermeli hasabatyny bereňiz.
Türkmenistanda yine de o ağzın köpürçükledip dünya sen odan söz bilen aydanyň bilen halkyň garny doýmaýar. Näme üçin türkmenler yurtdaşyna çykmana mejbur bolýarlar? Yurtdaşyndan bir çörek pulsyny gazanmak üçin çykmaga mejbur bolýarlar. Şu ýerde Arslan ýaşkym Arslan ýalňyşmasam ilki elini galdyrdy. Hoş geldin Arslan. Başdyna sene pikirlerini aýtyp bilersin. Sağ olun Ayçahan hanım. Esenlikler, kardeşler, illeşler, Oğuz dilimiz, esenlikler. Şu tayda Gurangulu Berdi Muhammedow neme deyipdir de karzımız yok deyip aydıptır. Bu mene bunu beýle düşünýän. Indi karzımız yok diyen olsa bunu geldik Rizife ve onun maşgalasyna bir mesaj olarak deyin yollayan demesi özüce onun karzımız yok, biz sana karz bermeyecek, pul bermemiz dediği gibi durdu. Men pikirimçe şunun alarak bir mesaj etti o. Indi aslında söyleyip otursanız şunun biz cenayet ettik deyip boynuna aldığı boladı. Men şeyle deyip fikir ediyen. Şu ilki bilen geldik Rizife maşgalasına ve onun dost diyarına şu işlerde koşan adamlara, şahsiyetlere şu geldik Rizife maşgalasını golda şu işler alıp baran adamlara sağ olsun atacak. İlkinci olup şolar şu hazırki cenayetkar Topar ve onun başındakileri gürledip bildiler. Yani şu meselenin üstünde. Ben şuna şeyle düşünüyorum. Sağ olsunlar. İlkinci gezek dil yardırdılar şulara, cenayetkar Topar'a. Ondan sonra hiç kime karzımız yok diyen bolup bu aydan sözleri bunun şu şeyle tarafı vardı. Indi geldik Erzif'in işini alıp baran adamlar, onu derneyen adamlar, onu dinleyen adamlar, bu dünya kuraması, dünya sudu da bu alıp baran işleri adamlar. Indi şu otaydaki adamlar neme hasap kitap bilen yok mu, matematikanı bilen yok mu o adamlar? Hovadan alıp sana mı 7 milyardı yazdı olar? Ya olar insan hak hukuklarını bilmedik adamlar mı? Ular neme adamın durmuşunda neyle bolup geçedi, neyle maddi ziyanlar var, maddi manavı. Bular hasaplap bilmedik adamlar sana 7 milyar çıkarıp tölemeledip koydular. O taydaki adamlar, samsık adamlar yağlayıp görkezecek olatırız. Bu tarafında şeyle de bir nemeleri var. Asıl düşünüp görseniz. Şimdi son yine de bir şeyle bir fikrim var. Hiç kime karzımız yok dediği bilen bizim halkımızın iktisadi yağdayı hemmesi govu. Halkımızda pul ken diyeni alıp görkezedi de berde bu tayda. Halkımızda ken bolsa pulu nem için yat yurda $300, $400 aylık almak için yat yurda gidediler. Özünüz hasaplap görün. Fikir edip görün. Hep maşkalarını taşlap gider mi adam? Hiç kaçanam gitmedi. Eğer halkımızda pulu ken olan olsa. Doğru ettiniz kardeşler. Dine yalan propaganda dediler. Dine halkımızı ve yurttaşındaki kuramaları aldama için alıp baroturan siyasatları bunların. Hazırlıkça şulara deyin, sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Katığı doğru belirlep geçtiğinizine vatandaşlar. Köp sağ olun. Yaşka Bey, hoş geldiniz. Size söz verelim. Elinizi kaldırdınız. Başüstüne. Sağ olun söz veren gibi. Bu temanın üstüne bulundurup geçtik de iktisadi taraftan ösüp barayan devletmiş. Ona gülecek mi, ağlayacak mı diyerler ama iktisadi taraftan sen ösüp barayan devlet olsan özün bir çiğrik sistemada işlev etirin nehil iktisadi taraftan ösüp barayan devlet bir. Yani bankların işlerine 2 tane kursun var. Yurdun içinde hükümet magaziyelerin var. Bu nehil sen iktisadi taraftan ösen devlet atan. Halkın olsa 60% daşını iği ve tepsini sarap yiyorlar. Aş susuz diyen yani. İktisar taraftan ösen devlet bolsan halkını eye çıkardın. Türkmenistan'ın içinde iş olardı. Halk yurttaşına çıkmazdı.
Yurttaşlyğa çıkan halkyna sen pasport berebilirsin. Iqtisadi tarapdan ösen döwlet bolýan bolsaň. Diňe bular ýalan sözlýär. Şu ýalany ýogurulan bir sistema daby. Halkyň gözüne çöp atmak. Hiç kime bergimiz ýok, nämämiz ýok. Näme bergiň bar? Halka bergiň bar, bize bergiň bar. Sen halk näme, adam näme? Sen ýurt bolsaň halka hyzmat etmeli. Tanasyň aňyrsy kändir bu zatlar. Sen halkyňa pasport berebilen ak, ýene-de bergim ýok diýip bilýär. Ona hel beýle bolýar. Şu bir çyryk sistemada oturan näme? Bular ýalan sözläp öňüm öwrenen. Şo ýalan söz bilen ýalanyň üstüne gurulan bir döwlet goşadyrlyk içindäki. Reýska çykşylar aýdan diýdim, ýene söz alar. Sag bolun söz bereňize. Sağ ol Ýaşgyby. Gaty dogry zatdyny belläp geçdiňiz da. Sebäbi ýanky ykdysady tarapdan ösen bir ýurt bolýan bolsa, ýançyn ýanky dollaryň iki kursy Türkmenistanda şu wagt işleýär da. Ham döwlet ykdysady tarapdan ösen döwletlerde döwiz diýen ýanky dollar başga ýurdun puly ol banklarda döwlet bir bahasy bolmaly. Döwlet tarapyndan bir baha keskitlenmeli da. Şo baha boýunça halk alyp bilmeli. Han onu ykdysat tarapdan ösüp barýan döwlet han nerede? Bu ýalan gürlemek gaty aýyp ýa ýene. Melike Molum hoş geldiňiz. Size söz bereli. Başdyny. Meňem neme güljekmi, ağlajakmy diýere öz uýdurýan ýalanyna berdim Muhammed. Özü bir anonyamka. Bunu ýeke ne şu wagt kardeşler aýdyp geçdiňiz, watandaşlar. Ýöne aýtmana da gerek ýok. Şuny biziň ýurdumyzda eýen Türkmenistany, türkmen halkynyň ýagdaýyny ýöretýän siýasatyny hemme zadyny açyk aýdyn aýnada gören ýa-da dünýä ýurtlaryň görüp oturlar. Ýöne onda da halkymyza bir düşünükli bolar ýaly bilen aýdyp geçmeli. Günneme almaly temalardan biri. Indi şu menem Arslan kardeşim bilen aýny pikirde. Bu gelli Kärizowň emesini 7 milyar borcuny men olara bergim ýok, maňa töhmet satýarlar diýjek bolýar-da. Ýanky Arslan kardeşim gaty dogry berläp geçdi. Bunu ýokary uramalar näme seňçe akyly ýokmu diýdi-de, gaty dogry aýtdy. Onsoňam başga zatlar goý. Ine gelli Kärizowň biziň watandaşymyz, iýleşimiz Almanya'da doğal hakkı hukuku var. O hakkı her kim hakkını talep etse şu götünde doğanam kalmaya derdi Muhammed'im. Neyem için belgisi yokmuşsun. Her bir yerden yören vatandaşımıza ölüp giden koronada ölenler derdi Muhammed'im şu çaka senin neçe yıl yörede oturan olsa şu devleti şu devirde ölen ata-babalarımıza, atalarımıza da vatandaşlarımız, iyileşlerimize, hemmesine, ölenlere de borcun var derdi Muhammed'im. Şunu unutma. Hem beydip, arkadaşım beydiydi deyip sen sözünü ananacak halk yok indi sen karşında. Halk gözünü açtı. Halk neyemediğini görü otuyor. Sen açlıktan bargırdın. Keselçilik yayradıp ondan bargırdın. Korona yok deyip tolancıklar var diyen ol. Koronadan ölenlerin hemçin nemesi yok. Statistikası yok. Caylanan mazarlıktaklara da bellik ne adı yazılıyara ölenin plancıyla yoğurlu plan. Şonam mezardaşları değil ya Türkler şunu yazıyordaydı. Şonam yazdırmadı. Sen vergin ömür vakam eşek yarı işlep üstüngüm bilmeyen. Yurdun taşına sınsırap gör. Ağlava böyle yurdun taşına 50-60-70% madır. Yurdun taşına işlep, şu tayda işleyen yerlerinin beren könük, geylen eşiklerini çağalarına, anırda oturan öynäklere, hosarlarına uğratýarlar.
ykdysady tarapdan sen ösen ýurt bolýan bolsaň, biz halk ýylyň köýnesini giýmedimi? Biz 4-nji ýerde baýlygymyz boýunça durýan millet, biz ýylyň öýüne ýat ýurtda talabançylyk etmeli, hyzmatçylyk etmeli we ýylyň köýnesine mätäçi bolmalymy? Biz $300 biziň aýagymyzyň aşagynaky tozçuda bolmaýan aýly üçin işläp ýör. Ya da biziň ýaşlanmaz, ine nesil öňürip biräjek ýaşlanmaz. Arak bilen zäherlenip öldürilýär, ýörüýt edilýär bu zatlarym. Arlyw ýoly bilen hile gurup Rossiýada iş we okuwa diýip çağıryp ýörüýt şotaýynyň wizasyny arzana düşürip Türkiýanyň kyny gymmatladyp halky ýaşlanmady işläp biräjek nesil öndüräjekleri şulardan nesil ölmesin diýip sen genosid edip oturýarsyň halky. Soýkırym bu. Urşa uğratyan. Türkmeniň Ukraina bilen Russiýanyň arasynda urşda näme işi bar? Biziň entek bilýänlemeden ba, ýöne bilmediklemeden badyr. Bu zatlar hemme zatlaryň illüstrasiýada netip bolsa orta çykar. Sen her bir öldüren adamlaryň üçin bergin badyr sen. On ýygyna ýetim galan çagalar üçin bergin badyr sen. Senden ýeke gellikäriz, gellikäriz. Sağ olsun başyny başlady. Alaram inşallah algysyny ýöne bizem alar. Halk alır. Halk indi sen arkadagym sağ olsun diýmäne demesi ýok. Halk görüp ýüremezadi. Olam çağalary ýurtdaşyny ölmeli, sene bergin ýok. Sen gitsen eline yaragallan ýarak nime bolýan bolsaň. Git, Putin sen hojaýynyňa halkyňky däl. Sen halky beýdip gyrmana hakyň ýok. Ykdysady tarapdan ösen bolsaň sen iş ýerleri bolardy, iş mümkinçilikleri bolardy, iş podaklaryny açardyň. Halk öz ýurduny krallar gibi ýaşap ýurtdaşyna syýahata çykardylar. Talabançylyga däl. Hyzmat etmäne däl. Sen Türkmenistanda 7 milyon halk madik görkezýäňe. Şu 7 milyonyň ölenlerem diýerleriniň hemmesine bergin badyr. Şonu unutmagyň. Şu taýda halk gelýär çagasyny taşlap 6 aýlyk 7 aýlyk çagasyny taşlap gaýdan gelin gaýdylar var şu taýda. Oğlum 11 ýaşady, oğlum plança ýaşady, görübilen mokda boy ullapan olup gidipdir, menden sowapdyr diýip ýören, zeýrenip ýören eneler var, atalar var. Bu aýra geçen seneleriň bergisini kim bermeli? He? Çagalar eneden sowatdyran bu mähirsiz galan çagalaryň bergisini kim bermeli? Sen bergilen entek ýeke hasaplanar. Sen ilki bile halkyňa bergin ber. Nevti gady orfa aktyryp arkaýyn halkam paýoga düzüp ne ajahan han dogry bilek geçdi. O porsak giden ýaşgalary berip halka olam ölüşük. Baý ýurdun halky şeýdip ýaşamalymy? Sen bergin gatkendir. Hiç unutma. Sen asyl bergilerini inni görürsün. Bir täze Türkmenistan bar gurulsun, illüstrasiýa başlasın. Şowa çykar hemme algylar. Neme bergilen. Halk biz ýurtdaşyny eşek ýaly işliýäs, aljagymyz $200-300 onu keselimize ýetirelim, ağacımyzy doýuralym, özümüze bir zat galsyn o taýdan. Gene 10 000 könesini berseler ýüzümüze syýryp begelip uğratýar. Biz baý ýurdun halkymy? Afrikada bizden gowy ýaşaýanlar. Sen bizi Afrikadan hem geçirdiň ha? Bergen ýokmuşyn sen. Şu atlıkça şular aýdaýyn. Sağ ol Melikim oğlum. Gaty dogry bellep geçdiňizine. Şu indi halk on Gurbanulyň ýakasyndan ewşitdäp tutjak güni gelip ýetdi danny.
Yurdun daşında 60% halk bar olsa içindäki tamam hiç da koşulmasın. İçindäki sen yankıyalı yalan gurrunlaryň bilen odan sözleriň bilen aldap saklap otyňda açyk bir türmehanada emma yurdun daşyndakylaryň gözi gowy açyldy indi. Sebäbi sen indi olary yalan bilen aldap bilmeýär sebäbi. Näme üçin diýsem, yurdun daşynda bir azat öz sözüni aýdyp bolýandygyny, kanunyň işleýändigini, konstitusiýanyň işleýändigini, türkmen halkynyň her bir watandaşyň öz pikirini aýtmagy hukugynyň bardygyny yurttaşynaky gezip gören ýanky şu biz gezip görenler gaty gowy göz ýetirdiler. Olaryň hem ýakasyndan, olar hem siziň ýakaňyzdan evşitläp tutup hasap sorajak güni gelip ýetdi. Ýoldaş Gurbanuly Berdimuhammedow edip yalan görlemäň. Arslan kardeşim size söz bereli. Baş üstüne. Sağ olun Açahan hanım. İlki bilen dinläp duran ildeşlerimize hemmesini aýtmak isleýän bir zadym bar. Haýyş sizden şu Gurbanuly halkyna sereden ýok diýip sözleri aýtmaňlar, ulanmaňlar ildeşler öz aralaryňyzda. Sebep şu sözü aýtdığımız aydan wagtymız biz hamala şonu saýladyk, biz şoňa ses verdik ýaly manyýa gidedi de. Biz mene 2 milyonumuz daşar ýurtda ses verdikmi biz? Saylamana gittikmi? Yok gidenimiz ýok. Şonu aýtmaýalym diýjek boldum. Bir ondan soňra karzymız yok diýdi de Berdimuhammedow. Karzymız bolmayan olsa ne edip inanalım sana karzın yoktuğuna? Bunu Suude'de sözün bilen senin biteni var. Bu devlet işi bu da. Elbette sizlerde devlet düşünmeniz yok. O üründeki adamlar delsiz. Maşanın başına oturdurulan kuklasılar. Karzın bolmadığını Suude, hani bir suudnama, hani statistika, hani girdecin, hani çıktacın, onu bir görkeze biz inanalım diysek. Ya halkımıza köp zadı bilmedi ama yurt dışındaki oturan guramalar ya adamlar, bilimli adamlar ya ekspertler bunlar gowu hasaplap bir saatin içinde hasaplap çıkarıp berediler. Meselemde o bilimli adamlar Türkmenistan'ın karşısını yani başka zadını yani. Bulara çel aldı en bol oturdu halkımızın üstüne. Ondan sonra şu halkımıza da aydası milede indi göz görteliye bize gözümüze basıp yalan geplep durdu. Karzımız yok, halkımızda pulu var, halkımız gowu durmuş yaşayar diýeni alır. Halkımız acı yaşap duranny, özü acı durmuş yaşap duranny halkımız pilot ila onu. Indi özünün açlykda yaşap duranny halk inanman Berdimuhammedow'un gepine inanmalymy sözüne. Karzımız yok, pulumuz kän diýen sözüne. Elbette olaryň marginallarda pulu bardyr yaşamayna. Ama halkda ýok. Halkymız hem şu taýda çağası aç, özü aç, ayrıçılıkta yaşap diyorlar. Maşgallar tozdu, gitti, köpüsü bozuldu. Indi şu zatlara da göz yumup çağalarının önünde de utanmadan şunun sözüne gaytarı vermin, sesini çıkartmayın, dımıp oturacak mı ki ya illeşler size? Seyredin ya bunlara maşgalalar, diýmen çağaları, okuvçu kızlara bozup eden ettilik edip kellesine giydiler yurdu. Siz hem şu an indi sesinizi çıkarmayın oturacak mı? Haçanaça oturacaksınız illeşler. Çağalarınızın önünde utanmayasınız biz. Şu an ya binamız millet mi olduk biz? Bunların sözüne inanıp. Durkanı bu taýda şu zat var. Bir adam çıkıp aýtdy onun sözüne inanmalı Berdimuhammedow. 5 milyonun aç yaşap duranını dile getirse bu yalan olamı? O neyle ola da? Akla sığmayacak zaten. 5 milyon aç yaşap otur. Maşgalasından hayrı buna hiç kimin anası gelmedi. Bir adam aýtsa inanmalymış. Neyle bu adalet oldu bu? Yerine koyup bilemiyorum da hazır. Sağ olun.
Sağ ol Arslan Bey. Gaty doğru bellap geçdiňiz. Şu sebäbi aç ýaşap oturan diýesany aç diýip ajam däl ýöne halkymyzda iýmit ýetmezçiligi bar. Hem bu zatlaryň üstüne hiç kim örtbaş etip bilmez onu. Onu ýanky günüň öňüne etegiň bilen ýapjak ýaly bir neme bolar da, bir metot bolar olam. Onu hiç kim yalan ýaşyryp zat däl be. Sebäbi gündeme gelip duran ortada. Sebäbi halkymyz ilki bilen şu bir garnyny doýurmagyň aladasyny edýär-de. Başga bir ýa bir açyş edeýin, iş edeýin ýa aýa uçaýyn, Marsa uçaýyn ýa dron ýasaýyn diýen ýaly pikir ýok halkymyzyň kellesinde. Sebäbi onu edip biljek güç ýok. Hem üçin ilki bilen adama iýmit ýetmezçiligi, iýmit gerek ilki adama. Ýaşamak üçin iýmit gerek. O dönemi Türkmenistanda ýok. Ýanky aýtýşymyz ýa şu gurap ýatan makaronlar, porsap ýatan makaronlar, tohum butlary wagty geçen. Ol utanç dämi? Şunky 21-nji asyrda onnoda. Dünýä ösüşe tarap gidip otyrda, emma Türkmenistanda şu wagtam döwlet dukanlary bar diýsen gülkünç bir zat bu. Hem 2 kilo un paýok paýlanýar diýsen, halkyna 2 kilo un paýlýar. Emma gurbaňly ýanky ekrana çykyp biz gaty bir ykdysady tarapdan ösüşe gidip barýan döwlet ýurt dip aýtmana sen nene utanaňa? Utanç ýa, utanç. Vatandaşlar. Görde haýsy Melike molum elini galdyrdymy ýa Bahar hanymmy? Melike molma söz beräýli Bahar hanym. Melike molum başdyna. Men käbada aýtjak neme? Diňe iýmit ýetmezçiligi däl. Bize yetmezçiligimiz gatyken, bize yetýän zat ýok. Bilim yetmezçiligi, halk jahilgarly, sağlyk yetmezçiligi, bize doktorlar ýok, kasaplar işleýär, ýalňyş tedawi edip halky öldürüp ýörler, ýalňyş dermanlar berip, başga bir keselleriň açylmaz, başga bir kesellere ýol açmagyna sebäp bolup ýörler. Morlumlar yetmezçiligi bar. Bize hemme zat yetmeýär. Milletem açlyk däl diýen ýaly nimetdiňiz ýa aç. Musurlardan eger çöpläp çörek zat alyp iýen bolsa ol açlyk, ol gyççylyk, gahatçylyk gelmişdir. Ýurtda biz häzir pul uratmasak, ýurtdaşyny işleýänler millet aç ölerdi şo taýda. Bir-biriniň etini ýerdiler. Şo derejä ýetirdiler. Bir kay iyi ver, men oturup biz izimiz aklar ne hile bolýar. Biz ýöne çağıramyda, ýakynlamyda döz bilmem soň iyi berýär. Şu taýda ykdysadam tarapdanam hiç bir tarapdanam ösüş ýok. Diňe ösüş Berdimuhammedowyň jübüsi rampoçala gidip duran gaz. Başga hiç zat ýok. Halka şeýde çep gözüniň ýan tarap bilenem teredilen ok. Halkyny, sen halkyňam däl aslynda. Sen ýurdu guruju meclise tapşyr, inde täze Türkmenistana. Da git gümol merik diýen bolsaň. Halky mundan beter gynap ölüme sebäp etmäge sen hakyň ýok. Ýa-ni Arslan kardeşim gaty gowy näme pikir aýtdy, dinleýijiler şu kommentariýalarda ýazyň, gelinde goşulyň bir özüňiziň pikiriňiz, düşünjäňiz badyr. Hakyky ýek adam ýöredip durmalar, şol adam oňat diýse sen oňatmyşyn, ýa-ni özüňi duýýaňyzmy sen hemme zadyňyz ba diýse sen hemme zadyňyz dogryam watandaşlar. Ýurtdaşynda şeýdip sergezler bolup görsüňiz. Sizem sesiňizi çykaryň, goşulyň, pikirleriňizi aýdyň, gelin şu kanala abone bolun. Dinleýäňler YouTube'larda çykyşlanmady bar, ýaşullanmadan çykyşlary bar. Haýsy tarap ölçäp bir düşünip bilýänsiňiz, haýsy tarap ýalňyş aýtdy, haýsy tarap dogrular aýdyp otyr. Ya ýeke biziň çağalanmadymy kaňarda ýeter ýetmez bolup ýaşaýan da ýurtdaşyna gelen beýle pikir watandaşlanmaz. Hemme zadyňyz bol üçin siz bärik syýahata, kurorda da injalmana gelen olmaňyz mümkin. Biziň ýalňyşymyz bardyr onda. Sizem Türkmen, ýurt siziň hem ýurduňyz.
Sizin hem aňyrda çağılaňyz we inataňyz we gosarlaňyz we bir azajyk ýurdun aradasyny memleketiň aradasyny etýän bolsaňyz biz sizem goşulyň bir tarapa. Haýsy tarapa agramyňyz itýän bolsa diýäýmesem indi. Şu kelläňizde bir ölçäp kesip görüňdänim dogry şu tarapa janygyp aýtýar bolyn. Bizem şular ýaly şu halkyň içinden edik. Gelinde goşulyň pikirleňiz aýdyn garşy tarapada. Ýeke bize gerek gel, hemmemize gerek çoýur. Gök ganyňyz şu taýda daman bolsa, diýmek siz gelip Türkiýede ýa Orsiýetde ýa Çin'e ölüp gitmelilersiňiz. Sizem dolanyp barmala ýygyňyza, çağalaryňyza geljek diýip söz berip gaýdansyňyz. Bütün ömrümüz bizim şeýdi terýazan bolup ýurtdaşyna, deňizler, daglara aşyp entep ýöremek bilen geçmelilerdir. Hakyky gül ýaly cennet ýaly ýurdumyz var ýöne bize dowduk etdiler şo ýurdu. Ýaşama ýaly ýagdaýy getirdiler, biz çykyp gaýtdyk. Mejbur bolduk şoňa. Indi şu zatlar sizem bir düşünür çabagtyňyz bolandyra. Beýdip ýa çekip ýörsek, bize bärde ölküder çağalamyzam kim biler näme aşaňa sokjaklar. Bir terroristin eliniň aýatyna goýup gaýtdyk çağalamyzy. Başka emanet etjek hiç bir zadymyz ýok. Bizden başga da şolary gorajak ýok. Indi gaýrat ediňde düşünerçe, pikirlenerçe wagt boldy. Ýöne arkadam hay näme diýip borla günüm geçse bolýar diýip ýaşamallar. Günüň nähili geçýänine de bagly. Nama bir gayrat nalat edeyin bolup girmen tariha bir gayrat edin doğrular bir ağız iki ağız söz bilen aýtsaňyz ölmersiňiz ölmelen bolsa öleli şu vatanymyz üçin. Görüyorsunuz başka yurtlarda da bizi gelerken yurtsuz galyňmy diýip barına basjak ýok. Biz öz ýurdumyzy düzeltmeli, sıyırıp tüpürmeli, arasalamaly, şu taýda ýaşamaly. Bizden geçti de doğru, bizim çağalamızdan şey dip seriyazdan geçsinmi? Özümüze göz yakol çağalamızda ne edip göz yok salatları. Ne şeyadır ki görüyen gününüzü. Hemme de adamma bizim gırgınçılık gidip dur yurtta. Yarısını urşa koyuveriyor, yarısını berde zehirliye gelip et bayramçılığa dönüyor, arak bile zehirlemek. Gelip yürüyüp de zehirle otururlar dedi. Beytmen var. Toplanın üyüsün yani o geri halvatan bir tane düzeldir diyeyim. Öyle sağ olun. Sağ ol Melikim oğlum. Katı doğru ene. Biz şu iktisadi taraftan bir bay bir yurt bolýan bolsa, biz beýdip ýanky bir 5 manat pulumuzy Türkmenistana uğratjak bolsaň, bir adama yüz tutmaly bolýar-da. Şol adamam aňyrdaky Türkmenistandaky ýanky pul näme diýen pul transferini edip berýär ýöne aňyrda Türkmenistanda bank sistemasynyň iktisady bir ýagdaýyň çökendiginiň alamaty da bu. Otaya jaň edýär. Şol adamy şeýle adama bir $100 berip goýber diýip ne? Hani onu Türkmenistan ýanky iktisat tarapdan ösen bolsa, banklar hem zatlar elektron görnüşde işläp durmaly. Biz bärden beýdip bir adama ýalwaryp bir $100 geçirip goýber, onam aňyrda çağalan alsyn, beýdip durmaly däl. Vatandaşlar düşünün. Bu Gurban olayım yalandygyny ýene de bir gezek suud edi özüniň. Ha men yalan işläwotyn, yalan zady edwotyn diýip aýtmagynyň ýanky Arslanyň aýdyşy aldy ol. Doğrudan hem şu yalany özü dili bilen aýtyp berwotdy da. Gurban Berdimuhammed. Arslan kardeşim gene size söz verelim. Baş üstüne. Sağ olun Acahan hanım. Şimdi halkımız pullu, yankı, işli yaşap duran olsalar, karnı dop diyelim, yaşap duran olsalar, näme üçün daşary yurtta işken deyip TikTok'larda payladılar.
Bu elbette bu ayrı tema da. Ama şonu ne için şonu alıp payladıp durlar. Seyredin ya yaş kızlara Dubai'de işken deyip nimeler var. Dubai'ye işlemene gidiyortan yaş kızlarımız ken. Hani Türkmenistan içinde işli, pullu olsa halk Dubai'yle neymiş etsin işle bizim halkımız. İldeşlerimize de Aydas Meyretan Rızat var. İldeşler biz hazır yankı yurt meselesinde hiç kim taraftar olup ya ben bu taraf değilme hakkı yok. Hazır biz yurt meselesinde neme gidiyor da bir Allah dövür gidiyor oturan. Bizi yankı yurt meselemizden uzaklaştırıp oturuyorlar. Yankı iş var, o tayda bu tayda iş var deyip. Şu vaktimizi yitirmeyelim. Azıcık vakt var. Şu dövrde biz özümüzü aldalatsak, yani yurt meselemizde başka bir zatlarla meşgul olup yeresek, yurdumuz elimizden gidiyor, devlet sistemasını hem kurup bilmeyiz biz. Şu zatlara doğru düşünün, bu siyasatmış, bu politikamış, bu zatlara koşulmalı değil deyip bizi asıl meselemizden uzaklaştırıp otururlar. Şol oyunlara doğru düşünün. Şoların hazırki rejimin yalakalarının şu aydıp yürüyen oyunlarına inanmayın. Biz yurt meselemizde gidiyor. Asıl problema şu tayda ildeşler. Bizi şu güneçel aldaladılar bu siyaset deyip. Aslında bizim topraklarımızın üstünde gidiyor. Gep gürdüm. Şu zatlara göz yetirin diyecek oluyor da. Sağ olun. Sağ ol Arslan kardeşim. Katı doğruna. Bak. Bahar Hanım baş üstüne size söz verelim. Näme diye aldım kıyızını bağvalı görsün yüzümü diyere. Şu söz vardır öňden gelen. Aldyň diye elinden gelen nämesi aldysa da ananya, nämesi de ananya yalan gepler otur. Ağzımaza aldı. Koronavirüs yok. Türkmenistan'da deydi. Bu halkın hakkını koruyuşmayı, yukarı uğramamayı ondan gittiler. Doğrudan hiç her tarafı arası bunlarda korona yok deyip geldi. Bir tabur cübüsünü doldurup koyuverdi. Şimdi bunun ağzı takan taktı. Ben hem zaten üstünü yaparım. Geldi kariyesinin pulunu sindirerim diyen bir düşünce bilen halkın önüne çıkıp başka da dinleyenler olsa dışarı devlet olsun ben onun önüne çıkıp yalan yaptı orada. Bir geldi karis ve ben sana bergim yok, ben şunu vermeyen diyen bir neme bilen aydı oturuyor. Ben hem önünden hem zaten yalanımı geçirip oturuyorum. Orta yalan sözümü hakikat yani inandırıp oturuyorum hem beni. Kendim vergim yok deyip yalan geplep men anandırırım diye düşünce var. Yani Arslan Bey'in aytışyalı bu olup ken vergim var deyip hasaplar çıkaran yukarı urama, suudi hem zaten sen yalap bir kuş kelle samsık değil ağır. Yalan geplep sana çok medet arayali. Sen geldi karis ve vergim var. Onu hükmen beramalısın. Türkmenistan'ın içinin halkının hemmesine vergim var. Misal için ben özüme aitsam, ben 25 yıldır çağlarından ayrılmayayım. Ben şu 3 çağıma tek vergim var. Ben özüme vergim var. Sen yara karanzadaların yüzünden biz sürünüyoruz. Çağımızdan ayrı kaldık. Çağlarımız çağlarını yaşap bilmedi. Bizim yaşlılığımız yaşap bilmedik. Ömrümüz sürüne geçtik şu ataçeli. Bunların sen ne ödeyeceksin? Ne yerine koyacaksın? Ben şu 23 yaşımdan sürünmeye başlayan olsam sen 23 yaşıma getirip bilecek misin? Ben şu an 57 yaşında. Ben çağlarım şu an 29, 31, 33 yaşında. 3 çağım var. Şunları 2 yaşındaki ya da 2 aylık vaktindeki yaşına getirip bilecek mi? Yerine koyup bilecek mi şunları? Sen sadece bana vergin aydayın. Türkmenistan'ın içinde bana vergin neçe sana ziyanarlar var. Men çağlarına vergin neçe sana
sürülen çağalar var. Bazılarda araba süren çağalar var. Birinin kapısında komerçki magazinde karokkocuğun taşıyor. 6 yaşındaki, 7 yaşındaki çağalarını yaşana, kulçuluk yaşatıyor. Şoları desem veriyorum var. Yani ben bunu deyimlerim bilen halkıma yüzleniyorum. Bazılarda araba sürseler, el atası taşları yurda gitse, çağalır o yerde yetimçilik çekse, enesi atası verdi. Misal için ben özümden albaydım. Yine şu gepleşime bakmışı oturulurum şöyle. Çağasının didarına zar. Çağalır en atasının didarına zar. Diğeri yetimçilik çekiyor. Şunun için halkımız indi bu zatları biz yaşadık. Bizim çağalarımız hem yaşadı. Indi kalın yaşayacak, yaşanımız kovu yaşasın. Şunun için biz toplarız vatanımızı kazanmasak başımızdaki diktatör yalan yaplemeye devam eder. Bize el çarparız böyle, el çarparız. Bir topa götü pampersli yaşlılar. Bunlar var ya görüne dik otursun diysem o dünyada gidip gelemez da ben bilemem gördüğün hem olacağını da. Yönü var ya Türkmenin yüzü karası şu yaşlılar. Bir tüverine göz aylasın. Mesela göz köndürüyor işte bir yaşlı katlaşıyor şu yaşlılar maslahatında. Niye maslahatına katlaşıyordu? Hazır öldü mü diyelim bilmeyen de. Şöyle biliyor. Benim çağalarımı taşlap başka bir yere işlemeye gidiyor. Krasnovoda'da aşkı vardı. Çağalarımın izimde ağlak kaliyene çelli biliyor. Ne için yaşlılar maslahatına şunu soramıyor. Biz indi özümüz toplanmalı, ağzı birlenmeli. Deyip yurdumuzu kazanmasak bizim çağalarımız hem indi yaşayacağını yaşap bilmediler. Çağaların yaşap bilmediler. İndi aktıklarımız hem yaşap bilmiyor sonra. Ben şu an aktığım 7. klasta çağalarını yaşanak şolu. Vatanımızı kazanmalı. Ne mesleğim? Ondan kork, bundan kork birim. Halk bana nemen zattır. Haramul'dan Kurbanul Berdi Muhammedov'den cinayetçi terör taparın başından görevde alıp sonra öğrendirler yalan yaplemeyi. Korkuyoruz diye. Korkak diye zat yok. Korkakluk yok. Hiçimden korkmuyorlar. Bir gayratlık diye zat var. Birinden korkmak adamı ulu namus. Biz korkamızak mı? Biz adam değil mi? Biz korkamızak. Bir gayrat derse yani. Gayratlı. Vatanımız için gepler oturuyoruz. Yani bizim çağalarımızda o yerde polisiyeler hiç sattıymen oturmayın. Sonra da biz vatanımızı kazanmalı deyip yapışıp oturuyoruz. Yapışmalı. Yine dinime de koruyan, ben İslam'ı koruyan, dinime dil yetirme diyorlar da. Ya senin yurdun elinden gidip var ya, yurdun. Bir haramzade oturuyor başında. Oğru oturuyor başında. Yalan yeplerde ağzı bir yana kıyışırmayan haram hacı oturuyor başında. İslam dinini nereden koruyacak sen devletin olmasa? Önce vatanını kur, vatanını kazan. Sonra dinini mi, imanını mı gerek olsa peygamber bilen kucaklaşı otur. Sen dinin bilen, İslam'ın bilen hiçbir iş yok. İstersen namaz oku, istersen öylerlerde yat git de, öyüne de gelme, şu yerde yaşa. O senin öz işin, senin yerine kalkacak adam yok. Ya da sen nira var yani diyecek yok. Vatanımızı kazanmalı biz. Bu dünya... Ahar hanım internete gitti yere. Kaharlandı. Yürekten kaharlandı. Hoş geldin Ayşegül hanım. Size söz vereli elinizi kaldırdınız. Bahar hanım internete gelince baş üstüne. Sağ olun söz verenede. Etenlikler, ilteşler. Menem istayda sizin hemmeňizden aýdanlaryňyza goşulýan biraz giçäde galdım. Şu an yurdumyzyň watanymyzyň ýagdaýy şu şemalyň uğruna bir togurlanyp gitýän bir peşmek bardyr edir şoňa meňdeýär. Nereye şemal haýdy taraba togurlasa şu togurlanan ýerine çukurmy, ýenemi, dözümmi, nire bar ýani belli-de şol
Yema toğurlanıp. Ya men kedim ýa. Şoň ýa bol nira bar ýanymyz belli-de, bir gorpun içine bar ýa. Biziň hiç gelejegimiz ýok. Şu wagt ilki başda halky gurbete goýbereýin, näme bolsalar şo bolsalar, ölse-ölsüler, galsa-galsalar diýip halky ýurtdaşynda işlemäne goýberip başlada başda. O mahallar wiza zat, oňa zat ýok. Her kim giden ýurtundan dokument düzeltip, meselem Türkiýede kimlik alyp işläp başladylar. Arkaýyn işlediler, onu da görülmediler, sonra onu da ýatyryp kimliksiz gaçak galyp işlemäne mejbur etdi halky. Ýöne bu da bir tarapdan halkyň gözüniň açylmasyna sebäp boldylar. Halkyň özlerine bolan gahar gazabynyň artmasyna sebäp boldylar. Sebäp nereye kadar gaçyp ýaşap, gorkup işlemeli, gaçyp ýaşamaly bu daşary ýurtlardan asyl işlemek hem kyn dogry şertlerde işleýäris. Şonuň üçin hem halkymyza ayaklanmana çagyrýan, büýdüp susup hem geplemän ýa-da pikirini aýtman oturmaly däl. Ýurtda hiç ýyly problema çözülenok. Bärkisi şu wagt sosial mediada çykdy-da, arkada şäherniň problemasy. Arkada jaýaljak bolup nähili halklar közenip pulunu ýetirip ber. Şoň ýaly derejä barypdyr ýurdumyz. Yaman gynasly ýagdaýlar, diýjek sözüm ýok. Ýöne halkyň özü aýaklanyp, özü watanymyzy özümiz goralyň, özümiz el alalyň terror rejiminden şol zatlary aýdysym geldi. Bolýar sag bolun. Sağ ol Ayşegül hanım. Bahar hanım sen internetin gitti da goşa gaýyrjaň ýok bolsa Leyla hanım Arslan beg elini galdyryp dur, olara söz beräýinmi? Arslan beg mi Leyla hanım? Hay seňiz el galdyrdyňyz? Leyla hanım bu. Başystyna Leyla hanım size söz bereli. Bu Berdi Muhammedow yalgan söylep, kaçan karama bula yalgan söylep, yine efire çıkıp, ekranlara çıkıp yalgan söylep bizeni çağalarımızı gelecekine aldı bu. Bilimsiz koydu. Bütün yurtumuzni, halkımızı bir-birsine yav etti bu. Bu aldar kösele bizeni yurtumuzu sattı. Halkımızı baktı kara etti. Yeniden bunu aldar köseleni sözlere yeniden inanıp otursa bu halkımız olsun çağalarını geleceki yok. Indi çağalarını gelecek hem yok bu gidecek. Eğer bu sözlerine inanıp otursalar yeniden bizeni indi ne bolarımız buldu bizeni gelecekimiz bitti indi. Lekin çağalarımızı gelecekini düşünmelimiz. Bu taşrakçılık edip yürgen, haram kulunu trepkesi bolup yürgenler, süpürgile, şula gözünü açmalı, birinci. Öz çağalarını geleceki üçün. Halkımızı düşünseler, şula gözünü açmalı. Yeter trepkeçilik etkenleri. Yalgan söylep bizeni yurtumuzu sattı berdiler. Berdi muha. Yalgan söylep bizeni bahtımızı kara etti. Gelecekimizi berbat etti. Indi bize başka yurtlara çıkıp gördük kimnin içik bolacakını, halk nişep yaşamalılıkını, bu çağalarını nişetip okullarda okutmakını, hemmeçkini indi bize ürgendik, bildik. İndi bizeren çağalarımızı geleceki için şu yurtumuzu yalgallardan azat etmelimiz. Erkinlikimizi almalımız, hakkımızını almalımız, talep etmelimiz.
Yeter artık. O bula hayatını yaşamalı. Bizəni çağalarımız yaşamalı məsmi? Bize yaşamalı məsmi? Bu ne degen görün bu? Bizəni yer üstü baylığımız kimlere getib yatıptı? Kim için getib yatıptı? Eğer bu haram kulu berdi Muhammedov öz halkını düşünseydi, öz halkına şularını berseydi, hakkını berseydi, onda halkı götürerdi bunu. Arkadağım dep hemmeçki bunu kollap kuvvetler edi. Lekin hazır bu dünya bunu taşakçıları kollap kuvvetlap duruptu. Şu bağalarını gelecekini çümmin durğalla kollap kuvvetlap duruptu. Niçin bular düşüncesiz, bilimsiz? Şunun için bularını kollap kuvvetlap duruptular. Oğrularını. Şunu aytın dedim. Sağ olun. Sağ ol Leyla Hanım. Arslan Bey size söz verelim. Üstüne. Bahar Hanım ondan sonra sağ. Sağ olun. Ben ildeşlerimize, esasen hem erkek ildeşlerimize aytmak isteyen, ildeşler yurt meselemiz hemmemizin meselemizdir. Hemmemizin borcumuzdur bu. Yurt meselesinde hiç kimin qırağa çekilip durmanı hakkı hem yok, hukuku hem yok. Şu an unutmanlar. Yurt meselesinde gidiyor hazır. Bizim meselelerimiz. İndan son. Yurttaşlar sizin üçün başka ildeşlerimiz göreşmeli diyen zat yok. Sizin çağalarınızın aladasını başka ildeşlerimiz borcu değil onun aladasını etmek. Sizin en borcunuz bu yurt meselesinde kırağa çekilip seyredip dursunuz utanmadan. Başlan şunu yal aytmasam bolan yok artık. Ertir büyürüğün teze Türkmenistan'da olguysınız. Önünde utanmayacak mısınız? Olguysınız sorara teze Türkmenistan için koştun mu deyip atayene diyende ne mi diyeceksiniz? Yok koşulmadım kenara çıkıp durdum diyecek misiniz? Çünkü yal duruşunuz yala. Son olguysınız aytmaz mı? Menin için göreşmendirsin sen. Teze Türkmenistan yaşların ki, gelecek neslin ki sen menin için koşmadın mı deyip soranda utanmın duracak mısınız yiğitler? Haşene çelle beydip duracaksınız değil mi? Göz görtele sizin çağınızı aç yaşadı otururlar, o tayda da marginalları bilen bile kovdurmuş da yaşa otururlar. Gözünüze sokup yaşap dururlar. Her gün hem TikTok'ta paylaşadılar. Yani kovdurmuşunu, ullakan toylar edişini. Sizin bir yeriniz kemmiş olardan. Siz ne için beydi oturursunuz yiğitler? Haçana çe beydi oturamız biz. Sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Doğru bellap geçtin. Melike oğlum size söz verelim. Üstüne. Neden bir dakika fırladaydı üstaydı. Arslan Bey gatı doğru verildi erkeklere yüzlerini. Meneminde bir ayar hükümünde, üstaydı eni hükümünde, yurttaşına isteyen enelere bir aytacak yüzlenmem var. Yine üstaydı işlep görsünüz, üstaydın çağalarının görüyensiniz, yurttaşındaki çağalar okudan son kanikul veriliyor, bir de kanikul veriliyor, bir de tatil. So tatillerde go yerlere gidip de inceliyorlar. Hiç olmanla garı mamaları, eneleri, şolara gittiler, ütgüşük yerleri, parklara aylanıyorlar, zaparklara aylanıyorlar, ullokan akvaryumlar var, şolara gidip bir ütgüşüklük görüyorlar. Şimdi şu vakit hiç kimsenin yok mu? Bizim çağalarımız kanikulla taşkı tekliyorlar. Öyle beş manat getirme için. Sıvatları hiç mi gözümüne getir? Kimsin meğenizmesi? Men çağacığımın şuraya yer geçsedi deyip arzuğunu niyet etmeyenizmesi. Bizim için ne? Hakiki şu teze Türkmenistan gurulacak olsa bizim için ne? Bizim ömrümüz geçti. Hakiki bir neyse ilk kardeşlerimden şu tayda birlik geçtiler de. Bizim çağalarımız için. Çağacıklarımız, altıcıklarımız, şular bir koca yaşasa. Gidem ölsöňüzem men şon ýaly ölsem gözüme atsaýyn ýumuk giderim terde Türkmenistan'a kazan bersem çağaçyklanma, altıklanma. Gidem şon ýaly niýet edeniz okmy?
Diňe şolary $50-60, $100 uğradanıňyz bilen bitýärmi? Dolar bilen nähriň ýerini dolduryp bilýäňizmi? Bu aýraçylygyň gujoňyza alyp bagyryňyza basyp söýüp bilmedik pursatlaryňyzyň öwedini pul bilen dolar bilen ýerine goýup bilýäňizmi? Gelin goşulyň danym özüňizi çağırtlaryňyz üçin, agtyklaryňyz üçin bilmem nämeňiz bar bolsa şo taýdy ýadyk. Öýlenmedik, durmuş gurmadyk bolsaňyz öz gelecek hayatyňyzy gödöňüne tutup watany goramany çağırýan hemmäňizi. Bu watan bolmaýar biziň, bu watanymyzyň içine sıçdylar. Bunu biz arasalamaly, temizlemeli, täze jumhuriýeti gurmaly. Başka hiç ýeri ýolu ýok. Bolmasa her kim geden ýerine ölüp gazy bermeli. Siz öleňiz soň kim goýberýär şo dolarlar çağalarynda? Gelin indi biliňizi berk uşaňdanym watan düzeltmeň uğruna çykaryk. Soňam ine siz musulman Allah'a va diýäňizde. Musulmançylykda da bar 7 türlü şehit bar diýär. O orsu gorap Ukrainada ölmek şehitler. Ya da yurtlarda ölmek ol şehitler. Şehidimiz var diýen ol şehit hasaplanmaýar. Birinji bilen watan üçin söwüşip ölen birinji şehit şodur. Unutma. Şoň üçin gelin watanymyzy düzeldelik, başga çaresi ýok. Sağ ol Melike Moly. Bahar hanım size söz vereli başlan yani internetiniz gitti ondan sonra biz devam ettik. Baş üstüne Bahar hanım. Sen geldi de. Melike Moly yani doğru belirlek geçti de neme diýerler menin dinim yine Allah ya Allah ananın benim bir dinçi bir nemede maşgalada öyle östüm. Ecem namazım okardı, Allah da diýerdi, öwliýa ziyaretem ederdim, men özümem öwliýa ziyaret ederdim. O gowzat, dilek etmek gowzatdyr. Ýöne sen dilek edip, şeýle otursam, sana gelip öwliýa gelip bir watanyň gazanyp bermeýär. Şoňa bu kelläň çaly işlediň şoňa akylyňyz ýetsin. Ýa-da Allah maňa Türkmenistany gazanyp berdi diýip çeýtip otursam, Allah gelip sana Türkmenistany gazanyp bermeýär. Yüreğime dimertlik ber, bu beýle bir binamız bolmaýyn, bir gaýrat bolmaýyn diýip dilek etdi. Watanyň gazanjak bolup ädim ätle. Bir täze Türkmenistany gurulanyna meçitler ýykmaly, namazy okamalydan, hemmämiz sabrmen bolmaly diýen zat ýok. İslam okusun, İslam nämesi şeýsin. Ýöne bizinkilere bir neme öwrenşipdirler da, ey Allah beýikdir, sen gepleme Allah beýikdir. Allah öýde etip berer. Öň ejim garrynça namaz okudy. Bir täze Türkmenistan guruldy. Bir elini uzudan bolmadan soň mecbur oturdy. Ýöne namaz, öwliýa, Allah gurup bermedi işlady. Ile men Türkiýe geldim. Gatnaşdym täze Türkmenistan diýip dilegime diýen Allah ýalvarýan. İşimiz oňuna bolsun diýip. Ýöne hereketime diýen. Uruş başlandy diýse oňa da bitjek. Men halyň öýde men uruş başlansa Allah maňa kömek etsin diýip men bu tarapy bakyp oturjak däl. Ya Allah'ı unutmam. Ýöne bir arnamışyňyz bolsun. Öňünçe watanyňyzy gazanyň da sonra dinim, imanım Allah'ım diýin. Oturun yerinizde maňa gelip Allah gurup bersin diýip oturmaly däl. Ne halkymyza şonu diýjek bolýan. Oýanyň. Gözüňizi açyň, watanymyzy gazanalyň. Mescitten dolu. Ýene de mescit sat berjek size. Oturun oturun mescitte günü bilen 5 wagtda namaz bolsa siz 15 wagtyna namazyňyzy kılın. İşlemeň, ýetip namaz kılı verin. Sizin elinizden ayağınızdan tutacak yok. Siz aylık gerekmese işlemeň, namaz okan. Ýöne watanymyzy gazanmaly. Watanyň bolmasa sen dinim, imanın näme? Sen çağlaryň gorap bilen ak namaz okuyam. Çağlaryň gorap bilen ak halkyny zenanlary gorap bilen ak. Biz Türkiýede ýene hyzmatçylyk etýäris. Han goram da bize. Daha şu uzly.
erkekler siz aydınla Gruziýada iş var. Geldik durun. Daşıgı olmalı. Şivet şoňa meýdi. Uton. Türkmenistan'ın içinden mara Gruzya işe geldiğin çan uton. Gel halkım diye biz erkekler diye cenahlarımızın hemmezade edip dururlar. Gelin biz erkekler bizim diye şey vatanımızı kazanalım diye. O Gruzya çıkıp güllük alsana mara alsana mar deyip adamları kulçuluğa çağırınca vatanını kazanacak ol. Daşıvızı erkeklerden yaman narzamen mara. Utanıyorum. Ben daşıvızlı deyip bir yerde demediği şivesinden belli de daşıvızlığı izik. Vatanımızı kazanmasak nerede işlesen işle ayları uğurluk vereceklerin çok palçıklı köçelerdir. Çok tuvalede o belleğinin ayak ucunda tuvalede var bir öyüdür. Çolur yaldır. Korku çaylar vardır. İçinin tuvaleti işleyen değildir. O tuvalede bir diyensin daşarı. Hayırının bokma ayağına bokmaz kaçacağını belli de. İçi daşıdır. Ya bizim bir cennet ya bir devlet kuralım ya namusumuz oyansın. Erkekler. Daşımızın erkekleri. O başka yere Gruzya'ya gidip, Türkiye'ye gidip, Rusya'ya gidip demet ben halkı işe çağırmam da gelin cemden vatanımızı kazanalım diye. Diyeceklerim şundan var sağ olun. Sağ ol Bahar Hanım. Arslan Bey size de söz verelim de gepleşimizin has sonuna da yakınlaşıyorduk mu kalkayım. Başlayın Arslan Bey. Sağ olun. Ya hoş benim şu Allah hakkında bir fikir düşüncem vardı. Şunu ayıp geçeyim dedim. Şu ildeşlerimize aydasım geledi. Hemme problemalar Türkmenistan içindeki elde edilen hemmesi iskustunne elde edilip geliyor. İşsizliğim, pulsuzluğum, korrupsiyam hemmesi adamın eliyle edip geliniyor. İskustunne edilen zaten. Ne edip siz çağalarınıza utanmadan aydıp bilyeniz bu Allah'dan geldi deyip. Açlığı hazırki rejim dör edip dura terör rejim. Gayşniginden başlayıp ta yukarısına gidince. Siz ne edip bunu Allah'dan geldi deyip utanmana oturursunuz ben şuna eren kal ya illeşler. Gözünüze görgesi batıp durana şoların eliyle ediliyordan hem açlık, işsizlik, pulsuzluk problemalar. Ne edip siz ona Allah'dan geldi deyip utanmadan çağalarınıza aydıp oturursunuz şuna düşünemiyorum. Şunu koşayım dedim sağ olun. Sağ ol Arslan Bey. Vatandaşlar qoğuz atları bellap geçtikten şunu halkımıza öz dilimizde, sada dilimiz bilen yetirmeyi istedik de. Sebebi Qurbanulu Berdimuhammedow'un yankı videocuğunu men şu yere de koyup bilsem koyacak. Eğer koyup bilmesem Abdurrahman'dan haş dederim, koyuyorum, görközerim vatandaşlarımıza yönü diyecek bolyan zadım. Qurbanulu Berdimuhammedow'un o ekrana çıkıp yankı bizim yurdumuz iqtisatda aydan yuqori bir ıhtibarly bir yurtdur, bizim hiç bir yurda bergimiz yok dip yalan gürlemesini biz yine de şu yerde ortağa alıp her kim fikrimizi ayttık da vatandaşlar. Sebebi iqtisady taýdan ösen bir yurt bolýan bolsaň, ne saparaga da bundan 30 ýyl öň iqtisady yer su reformasyny etjek bolan adamlar şolar. Hatta edibem bir sany owalarda, şäherlerde deňäp gören şonu. Muny biz öňem kän bellep geçdik da. Saparaga da şoň üçin şol işleri etjek bolan adamlar şolar. Şoň diňe saparagaň öz del, oň ýanynda şoňa kömek eden adamlar var. Şol işleri goldan adamlar var. Şol işleri yerinde deňäp gören adamlar var. Şolaryň hemmesini şu Qurbanguly yankı yalan gürleyen ekranından çıkıp şu yerde şolary terörist hökmünde yok bir halka bir erwet bir zady eden ýaly edip görkezip gaýtan başga nemeleri ogurluklary üstüne ýönkep türme basyp öldüren adamları da sansız sajatsız bu yerde. Sanny bundan bir 2-3 ýyl öň kemine daýyn Merdan Muhammedow saparaga neme Aydın Bey şolar ortağa çıkarıp görkezipdi. Yanlışmasam.
Halkın Ses kanalında duran şolary eger görmek isleyen vatandaşlarımız bar bolsa bir ýyl öň aýtyp geçipdiler şolary. Şolary türmelere sokup öldürdüler, ýok etdiler. Şu owadan depe näme üçin? Türkmenistana gerekmi şu owadan depe? Näme üçin? Şu Gurbanuly ýankyýaly yalan gurrumlaryny etsin, halk bolsa planimisin diýen ýaly pikir bilen halkyň öňüne çykyp ýanky halka topraklary, yerleri paýlap halk bir öz eli bilen kazansın, özünün ertirki geljekde nesillerine, geljekde şolara miras hökmünde galsın diýip etjek bolan adamlary şu owadan depe sokup öldürüp ýok etdiler vatandaşlar. Gaty gözüňizi açyp dinlen şu zatlary. Bizim şu gepleşiklerimizden izgiderli dinlemeňizi ýene bir gedek şu ýerden ekrandan sizden haýyş edýän vatandaşlar. Sebebi Gurbanuly yalan gürläpdir. Yalan gürlendigi ol ýanky çüýrük bir sistemanyň üstünde, külüň üstünde oturup ýanky neme külüň üstünde, götükül üstünde göwüni kap dagyna dere. Şo göwüni kap dagyndaky adam şo Gurbanuly Berdimuhammedow diýilen adam. Sebebi ýalanyň üstünden gurulan bir hökümet var Türkmenistanda. Olam goşa durna içinde hökümet. Hökümet ýok Türkmenistanda. Hemmesi yalan. O Gurbanulyň bu kahraman arkadamız diýip çykyş etip ýören, oň propagandasyny edip oturanam 1% halk ýokdur. Ýani propagandasyny edýänler aýdymçylar, başçylar, telewizion kanallary, gazetler, şolaryň hemmesini goşanda 1% halk ýok. Näme üçin? Olaram şoň Gurbanulyň arkasyndan bir adajyk gowy ýerde ýaşap, gowy öý jagazda ýaşap oturandyr, öý berýändir oňa. Ümit berýändir. Şoň üçin ana ýaňam watandaşlarymyz belläp geçdiňiz-a? Odan toýlary, odan restoranlary bezäp. Ol näme? Halkyň gözüne çöp atmak. Ine biz şeýdip ýaşaýas diýmek ol watandaşlar. Şoň üçin ykdysady reformany geçiren bolsa Türkmenistan bugün has ýokary derejelere ýetmeli. Kuwait bolmaly, Kuwait. Kuwait ýaly bir ýurt bolmaly. Biz beýdip ýurdyň daşyna da biz kösen gulçylyk etip ýaşamaly halk däl. Biz öz toprağımıza eýe bolmaly, öz toprağımızda islen zadymyzy ekip, islen zadymyzy ýip bilmeli adamlar, vatandaşlar. Ykdysady reforma ine şeýle bolýar. Yer su reformasy ine şeýle bolýar diýip ýöne häzir bu çüýrük sistemany aýyrmany onu üstünde oturtup bolmaýar. Bu da fundamentsiz bir öý guran ýalyk bolýar vatandaşlar. Şoň üçin ykdysady taýdan ösen bir ýurt bolýan bolsaň biz beýdip pul transferini edip bilemiz. Eň ujypsyz zat pul transferini. Näme üçin bank ýok? Näme üçin bank işleýän? Näme üçin ýurtdaşynda okuyan ýaşlarymyz pul transferini edip bilen? Kösenşip ana geçen gepleşiklerimizde belläp geçdik Stavropolda bolup duran ýagdaýlary. Studentler ne güne düşüpdir? Gapdalynan pul işläp okuwumy ödäýin, okuw pulumy tapaýyn, şonu bir eň bolmany elime bir gaty diplom alaýyn, gaty kagys alaýyn diýip çağaçyklar ülk gidip otur vatandaşlar. Ana ykdysady reforma, hana ykdysat taýdan baý ýurt. Yalan gürrümler bular. Yalan vatandaşlar. Şöyle şunki şu gepleşigimden şu Gurbanulyň şu ekrana çykyp yalan gürlemeginiň nemesi bize sebäp boldy vatandaşlar. Hemmeňize sag bolsun aýdys şunki gepleşige gelip öz wagtyňyzy ýetirip gowy pikirleriňizi halkymyza ýetireniňiz üçin, öz sada dilimiz bilen halkymyza ýetireniňiz üçin size köp sag bolsun aýdys vatandaşlar. Arslan Bey, Leyla hanım, Ayşegül hanım, Bahar hanım, Melike Moğolin, Yaşka ve hemmeňize can sağlık arzu edýän şu ýerden. Vatandaşlarymyza da ýene de bir gezek ýüzlenýän şu bizim şu gepleşigimizi paýlaşyň, köprek şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň edip oturan işiniň yalandygyny
köprek bir-biriňize paýlaşmaňyzy size ýene bir gezek şu ýerden haýyş edýän watandaşlar. Goşa gaýrjaňyz barmy watandaşlar size? Men bir agyz söz aýtjak. Başdyna Iqtisadiyet diýende Berdi Muhammedowler düşünýärmi kaşy iqtisadiyet näme zat? Şoňa bir düşünýärmi kaşy? O ýalan gepler oturşunda agzyna näme gelse gepler otur ýazyp kagyzy taýýarlap berýärler ýazyp da şonu okuýar. Ýöne şondan özüne sorag berseň öz düşünýärmi ka? Düşünse Türkmenistan bu hale gelmez, halkym bu hale gelmez. Hiçim daşary ýurtda sürülmez. Prezidentligiň näme diýeni düşünýärmi ka? Oturup şondan bir egzamin alsalar. Sen prezidentsin. Han nädip ýöredýän? Sana bir kanun prezidentsin ýöne näil ýöretjek? Sen hakyky prezident bolsaň diýsen, bilmez şo zatlary. Ona yeterlik, ona ukyby ýok. O prezidentemden prezident dip kabul etmeýäs. Halk kabul eden ak ýaşullar bardyr o. Neme el çarpıp neme diýerlerem? Meçhitde var ha, dilege diýerler oturup. Ben o köçe süpürýän wagty meçhide arasyçylyga gidiýerdiler. Şonu görýärdik, izinli ýagnamaly. Allah'sından tapsın. Näme diýip güýçliden görsün. Şey diýerler. Ýöne oturanda o ýerde el çarpıp içinden gargaryş edip oturýarlar da. Ine halk söýen ak, onu prezident dip kabul etmeden ak, onu o saman kellesine soksunlar, gümün çekiyem gitsin. Sağ olun vatandaşlar, sağ ol Bahar hanım. Hemmeňize sağ olsun aýdýan vatandaşlar, şuňky gepleşigimize gelip beren gürrüňleriňiz üçin, pikirleriňizi paýlaşanyňyz üçin, vatandaşlarymyza ýetireniňiz üçin hemmeňize sağ olsun aýdýys vatandaşlar. Ykdysady reformany nesip bolsa biz täze Türkmenistany gururuz. Ykdysady ýer su reformasyny edip görkezers gurbaňla. Oson aýdarys biz. Oson biz ondan hasap sorarys. Yakasından evşitlep tutup hasap sorarız. Sebebi bergim ýok diýip dur Kur'anly. Kime bergisi var, kime bergisi ýok, şo ýerde hasaplaşar vatandaşlar. Sağ olun gelip gepleşigimize, gelip beren gepleşigimize, gyzykly gürrüňleriňiz üçin ýene bir gezek. Hoş sağ olun vatandaşlar, geljekki gepleşiklerimizde görüşýänçäk. Hemmeňize sağ olsun aýdym. Öyle sağ olun.